Soňky günlerde ýurdun dürli sebitlerinde howanyň temperaturasının esasanam gündizlerine maýlap başlamagy bilen Lebap welaýatynyň häkimetleri we ýaşaýjylary hatardan çykan ýyladyş ulgamlarynda bejeriş işlerini geçirip başladylar. Bu badarlarda guruluş karitleriniň şol sanda demir we çoýun turbolarynyň bahasynyň gymmatlamagyna getirdi. Soňky 2 hepde gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanda howanyň temperaturasy wagtal -25 gradusa çenli pese gaçyp, ýurdun çägine adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa aralaşdy. Aýadly howada ýaşaýyş we durmuş maksatly binalaryň köpüsinde ýyladyş turbolary ýarylyp hatardan çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bular barada ýurdun dürli sebitlerinden ençeme gezek maglumat berdiler. Türkmenabad şäherindäki idara kärhanalaryň tas ählisinde bejerisi işleri geçirilip başlandy. Mektepleriň we hastahanalaryň hatardan çykan ýyladyş turbolary bölüklerini täzelenýär. Ýol başçylary turbolaryň diňe hatardan çykan bölüklerini çalysýarlar. Dip habarçy şoňa meňdeş işleriň hojalyk we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylary tarapyndan hem geçirilýändigini aýtdy. Idara kärhanalaryň ýol başçylary bu işleri büdjet işgärleriniň hasabyna amal edýärler. Şäher mektepleriniň köpüsinde muallimlaryň her biri 50 manatdan pul tawşyrmaga mejbur boldy. Şäherde ýyladyş ulgamynda ulanylýan guruluşy karitlaryna bolan talabyň artmagy badarlarda olaryň bahasynyň birden tas 2 hesse ýokarlanmagyna hem getirdi. Esasanam demir we çoýun turbolary gymmatlady. Bir çoýun batareýasynda 8 sany gapyrga bolýar. Mundan ozal onuň bahasy 1600 manat deňdi. Häzir 3000 manatdan satylýar. Şeýle-de ýylylygy saklamak üçin niýetlenen ýürüte guruluş materialynyň, ýagny stiklawatanyň bahasy hem gymmatlady. Dip habarçy aýtdy. Häzirki wagtda idara kärhanalaryň köpüsinde merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlaryndaky ýyly suw turbolaryny agzalýan guruluşyk materialy bilen örtmek işleri hem güýçli depkinde alınıp barylýar. Şol bir wagtda sebitde guruluşy karitlarynyň bahalarynyň ýokarlanmagy olaryň hyrydarlarynyň sanyny azaltmaýar. Häzir bazarlarda kime seretseň demir ýa çoýun turbo ýa-da stiklawata satyn alyp durandygyny görse bolýar diýip habarçy belledi. Aşy sowuk howanyň arasynda soňky hepdelerde Türkmenistanyň dürli künjeginde ýaşaýjylar ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemezligi we olaryň hatardan çykmagy bilen ýüzbeýiz boldular. Olar muňa gaz üpçünçliginiň peselmegi sebäp bolýandygyny aýdyp, häkimet idaralaryna bir näçe gezek ýüzlendiler. Maglumat üçin aýtsak, howa maglumatlaryny çap edýän Meçe jurnal neşiriniň habaryna görä, Türkmenistanda 23-29 ýanwar hepdesiniň başynda aýazly howanyň saklanmagyna, ýöne ikinji ýarymynda howanyň epesli maýlamagyna garaşylýar.